السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همانذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذي دعاي خير لنذي لطف وكرم بلن قبول دبتا همانذا إيلون إتشرينذ دوث يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغلغيذنذ دنيا وآخر سعادت قننمك يدى عقلق بيثن إن شاء الله. Xuday Taala yurdumuzda parahat, vatanımızda emniyet, ağzıvırçılık, aramış ve asayişte, bol nığmatta, berekette saklasın inşallah. Beyik pek Allah Taala'nın köklemegi bilen geçen hefteler içeli Peygamberimizin mübarek yaşı 52. yaşa yetipdi. Aham Medine-i Münevvere'den dehlap 6 tane cavan oğlan 6'cığı da bilece Peygamberimizin mübarek huzurundan Müslüman olup, mümin olup, Peygamberimizin sahabası olup 6 cavan oğlan olup Medine-i Münevvere'ye gittiler. Aham 12 yılı Peygamberimizin mübarek yaşı 52. yaşa yetenle 12 nefer olup geldiler. Medine-i Münevvere'de de kan Peygamberimizin her öýde gurrunu bolup galypdyr. 12 yıl gelenlerine 12 nefer bolup gelipdirler. Aham Peygamberimiz de olara bey'et edipdir, qol alypdyr, wa'de edişipdirler. Geçen hafta geçen gurrunun neşila. Peygamberimiz näme wa'de etdi, şo gurrunun tamam edipdik. Olara aytdi, mümin Müslüman bolluňyz inden meýlek beýik Allah Taala şerik getirmeli däl, zina etmeli däl, ogurluk etmeli däl, töhmet biri-birinin etmediği işini yapmalı däl, ewlat ogul gyzy öldürmeli däl, we din buyrugyny Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de buyrugundan çykmaly däl diýipde olar da bolýa baş üstüne diýip beýet edip gol berip wa'deleşipdirler. Inni şoň bir qysgaçyk aňyrty bir 4-5 dagygada bir dersini aýdyly, inşallah hem gurrun ýygyny alyp gider. Ey imanly dogallar, ey mümin Müslüman dogallar, görünüp duran dersçi. Peygamberimiz inni Medine-i Münevvere'den gelip 12 nefer Müslüman bolanna iman kelimesini aýtdyňyz, inni bolluşyna qaýym duruň diýip şolary ýola sallamy, ýa-da başga zatlarda beýet aldymy? Başga zatlarda boýunlaryny dakdymy? Dakdy. Näme diýdi? Ýan geçdi. Geçen heftede geçdi. İmana girdiňizmi hawa? Inden meýlek ogurluk etmeli däl, zina etmeli däl,
evlat öldürmeli däl, töhmet yapmaly däl, peýgamberiň diýeninden çykmaly däl diýip aýtdy. Ýöne o menne bilýän Hudaýyň hakdygyny, menne bilýän peýgamberiň hakdygyny nipde galamaly däl diýdi. Ýoksa ey imanly dogallar, şu gidip birin kafir bara, kafir ha, şoda bilýär Hudaýyň hakdygyny. Şoda bilýär Rasulullah'ın hakdygyny. Haýsy bir kafir bilmeýän şu mahallaçyly Qur'anyň azamatyndan habarsyz galypdyr. Haýsy bir kafir şu mahallaçyly akly satmajak beýik Allah'ın hakdygyny. Haýsy bir kellesinde şuur fehmi ba adam bilmejek Rasulullah'ın hak peýgamberdigini. Hemmesi bilýär hakdygyny. Emme şolaň hükmüniň etegine biz girmeýäs diýeli. Şoň adyna kafir diýeli. Allah şoň adyna kafir diýer. Hükmüniň etegine girmeýäs. Hudaýyň hakimdigini kabul etmeýäs diýen adama kafir diýilýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Siz imana girdiňiz dämi? Inniden beýlek Hudaýyň hakimdigini boýun alyň diýipdir. Ýakşyca bilmeli görüňiz. Inniden beýlek hele erkek gatışmaly däl diýipdir. Näme diýip? Şon Hudaý hakim we beýik Allah edemän diýip yaradan qadir Allah aýtýar diýip boýunlaryna da qypdyr. İmana girdiňizmi diýekene bolýa Allah ýaryňyz diýmändir. Boýunlaryna bir tofor bir etmeli däl işleri Hudaý aýtýar diýip boýunlaryna da qypdyr. Ellerinden tutup inniden meýlek edmeli däl haşy işleri diýipdir. Ola da baş üstüne diýipdirler. Bolýa ya Rasulullah etmers diýipdirler. Ýan qızatlar haram işleri. Ey imanly dogallar, hele erkek gatışmak ýanyk bir haram zatda. Men wa'da etdim 4-5 dagdan geçirjek gaş ders almaly zady. İlunimiziň içinde näme diýip biz utanmaly? Hudaý meni şiratdan gaýtardy diýmege. Bir neçe ýaşaýyşlar var ilunimiziň içinde. Meselen näçe hanawada bitirdi garynnaşla. Bir-biriniň arasynda üýşenne, şo namaz okuýan edipli sagda, şolaň içinde namazyny dogry okuyup bilenak, ya iman, ya hatta Hudaý diýip şunu keplep bilenak da. Hudaýdan kepleýe bir de diýdirmejek bolup. Aya iman mı işi? Allah'dan keplep bilenak. Näme şu Allah'dan keplete gapdalynyň derrew gurrun murady, ezet birady aýdylar. O senne ahun mollaň mı diýler diýip Rabbim Allah'dan keplep bilenak. Yok bolmady. Rabbim Allah'dan keplenmejek bolsa bu gaty bir hyjalata düşürjek gurrundyr. Men imandan aýrara diýip biljekkä bu gurrun. Ýöne görünüp duran men imanyň kabul edýän zada däl. Rabbim Allah diýmek dagy bir öýdi bir izzet dämi? Öýdi bir serbulendi dämi? Öýdi bir iftihar dämi? Rabbim palani däha. Rabbim dünýe däha. Rabbim bir öýdimi diýal adam däha. Rabbim Allah diýmek. Ilmynna kamil, azamatynna kamil, gudratynna kamil, rahmatynna kamil, adynna kamil, zatynna kamil, sıfatynna kamil bolan beýik Allah men Rabbim diýmek ha. Şo haram iş etmejek bolanna Hudaýym şunu menden nehyetdi diýmäge bir toforla çekinýe. Belki tamam iftihar bilen ýanky peýgamberimiz boýunlaryna da qypdyr. İmanyň içine girdiňiz dämi? Innişi hele erkek gatışmak ýa-şa haram zatda boljak bolsa, ýok men imanyň içinde Rabbim Allah bu zatdan meni gaýtardy diýipdi, durmalydyr. Ahun aýtdy, molla aýtdy, bu urunlardan çykaýlyn kenara. Rabbim Allah aýtdy bu uruny. Hudaýym men musulman edmedi diýmel. Inha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 10 nefer Medine'den musulman bolanlaryna boýunlaryna imany dapdy. Ve ba'da an tammatil bay'a qol verişip 10 nefer mümin musulman bolup bolýa ya Rasulullah bir haram işler inni biz etmers diýip Medine ogramokçy bolanlaryna heýwere bir gowgurdyňma galjatdan gulaňasyn. Peygamberimiz bile bilen bir sahabalarynyň birini iýberipdir. Evvelin sefir İslam. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün sefiri edip, özünün nemayendesi edip,
bar sen Medinelilerin arasında Müslümanlara namaz öğret, Müslümanlara Kur'an öğret, Müslümanlara ilm öğret, ilmi dini öğret deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşındaki cavan sahabati Hazreti Mus'ab radıyallahu anh, ey Mus'ab, 12 tane Medineli Müslümanlar bilen seni uğramakçı bol Medine'ye kaçayım deyiptir. Hudaýyň razyçylygy üçin, Resulullah'ın hoşlugy üçin öz ýylgyny äpberip, häzir näme habar bardygy belli Medine'de. Barıp Mekke'den 400 kilometr fasilesi var. O şäher olagy den ha. 400 kilometr fasileden. O da Resulullah'ın ýaşap beren şäherini äpberip gitmeli. 35 ýaşyndaky jawan sahaba Hazreti Mus'ab radıyallahu anh. İnşallah işte bir emecik Hazreti Mus'ab'dan gurrun hükmen edmeli olar. 12 nefer Müslüman molly Medine-i Münewwere'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşındaky jawan sahaba Hazreti Mus'ab'ı da bile iyi veriye. Bula 13 nefer 12 Medineli bir yerde Hazreti Mus'ab Mekke-i Mukarremeli Resulullah janın ak sahabası bariyale Medine-i Münewwere'ye. Bu gurrun Medine-i Münewwere'de ýaýraýa. Her kim bilen ýanyna gelip üýşü veriye. Hazreti Mus'ab kimin öýünde bolýar? Ol 6 tane jawan oglanma, şoň biriniň öýünde bolýar. Kim? Hazreti Esad. Aham şoň öýünde boluberýär. Medinede bu gurrun şaw täze Muhammed peýgamber diýen çykypdyr. Inni bir tofarla şo dine çagyrýar diýipdi gurrunle bolupdyr. Medine-i Münewwere'de 2 tane Taifa ve Eus Hazret geçen hafta geçti. Ondan mölük tiki kabileler varmış. 2 tane oğlan adamsa kefini kulağa asıyan 2 adam 2 yaşlı 2 riş sefit näme diýipdir bizden habarsız bir 10 nefer bir mihmanny getiripdirler özleri bilen beýtdirip Medine'de şaw salywatyla eline or naýdalyp biri özüm bir oğrayın göreyim näme habar diýipdir. Aham bilen biri 2 yaşlyň biri şolara gaşyn oğra beripdir. Hazreti Mus'ab oturanmış Hazreti Esad'ın öýünde. Aham aýdypdyr şigelýän oğlan yaşlylarynyň biri diýipdir. Medine'ň yaşlylarynyň biri. Bolýar diýipdir. Gelip bir kefime kulak assa bolýar şo diýipdir. Hazreti Mus'ab şey diýipdir. Am aňyrdan gelip eline naýdasy bilen näme siz gurrun tapyp baňyz diýipdir. Ötün ata-babalarymyzda diýip täze din döredip baňym näme gurrunle bula diýipdir. Am Hazreti Mus'ab 35 ýaşyndaky Resulullah janyň sahabasy peýgamberimizin edebi bilen edeplenen, peýgamberiň ahlagy bilen ahlaklanan olay diýipdir. Awa tajlis fatesma bir oturjakmy men bir nese kepler aýdyn kulak asjakmy diýipdir. Eger halasaň kabul edersiň, halamasaň yokuş görseň de şu yokuş görýän ýeriň aýt bolýar bizde kabul diýipdir. Ýeresin yokuş görjek bolsaň aýdaga men gurrun maşlaýyn diýipdir. Oham olay diýipdir. Boljak diýipdir. Ensafly kef aýtdyň diýipdir. Hani gurrun bolsa aýt göreýin diýipdir Medine'ň ýaşulsynyň biri. Onna ol İslamdan, peýgamberimizden birime gurrun berip, Allah Taala'nın kelamını Kur'an-ı Kerim'den okuyupdur. Okuyuverip bir yerde durupdur. Edil peýgamberimizin dine çağırşa. Medine'de gurrun haşi. Mus'ab diýen sahaba ha Medine'ň ýaşulsy bilen gurrun edýärdi. فوالله لعرفنا في وجهه الإسلام قبل أن يتكلم في إشراقه وتهلله. Yankı qaharda olup duran ýaşuly ýüzüňizi owudallany beripdir, ýalfylla beripdir. Sahabalar näme diýär şoň ýanydakileri? Häzir iman kelimesini aýtmaka ýüzüňizi nurly boluverdi, aňdyk musulman boljagyny diýär. İmanyň nury haşy. Ey musulman dogallar, ey mümin musulman dogallar. Ey nuri imanla ýaşaýan dostlar. فوالله لعرفنا الإسلام في وجهه قبل أن يتكلم في إشراقه وتحلله. Yüzüňiz ýalfyllap awdallany berdi diýipdir. Häzir keplemäke, häzir musulman bolmaka ýanky ýaşuly. Oham kepläpdir ýaşuly. Nagat okuyan zadyň ýokumly diýipdir.
Nagat qawzatby diýipdir. Men giýirjekmi dine diýipdir. Eline naýda alyp gaharda bolup gelýän adam gör. Allah'ın kelamını eşitenne erip insafa gelişini gör. Ha bir imanı dine girecek bolsaň näme etmeli diýipdir. Onna Hazreti Mus'ab Resulullah'ın sahabası begenip onu bir dine girecek adam bir guslet üstünden şu wagt köýneginde nejasat bolsa arassala oham bir iki rekat şi tüýsletde namaz oky, iman kelimesini aýt, kelime-i şahadat, oham iki rekat namaz okyman diýipdir. Şi tüýsli. O yaşula genişmeni derro imanı girip üstünden suwa qadip iki rekat namaz okyp mümin musulman häzir gaýry mustaqim sahaba bolup durýan qiyasy. Oham aýdypdyr: "Ey Resulullah'ın sahabası Musab diýipdir. Menden daýawrak ýyzymda biri galdy diýipdir. O dagy musulman bolsa Medineň köpsi musulman boljak diýipdir. Men ona da bir habar bereýin diýipdir. Oham musulman bola kana ýyzyna gaýtdy. Ol ýaşuly gözleşiwetiha. O kim? Hazreti Sa'd ibn Mu'az radıyallahu anh. Häzir musulman bolanak ýöne. O gözleşiweti beýildi. Öwürlik gelýäka oham bila aýdypdyrlar. Aýmyň gelişi öňkü gitişinden ýüzüňde fark etdi diýipdirler. Odal gidenni bir forum bolup gitdi, gelenni fark etdi men ýüzüňde diýipdirler. Nuri iman öwünden ýyzynden, sagyndan, solundan, üstünden, astyndan, ýani ýalpylak gelýän bu maşet. Nuri iman bilen öwürlik gelýär. Odal galby garaňkylykda di. Inni Allah Taala'nın kelami, Hudaýa iman, Hudaýyň hükmüne geçeginde ýaşamak, Resulullah'ın muhabbetine ýaşamak oň wüjudyna girdi. Kafirler aýdypdyrlar, men gitişi bilen gelişi fark etýär diýipdirler. Oham gelip bir ýaşulyň ýanyna gelip aýdypdyr: "Ay mene bardım diýipdir. Fa wallah ma ra'aytu bihima ba'san." Bir zererli zada görüň meren ha gola diýipdir. Senne bir barda gör diýipdir. Hazreti Sa'd ibn Mu'az häzir musulman bolmaka bidin naýdasyny alyp edil şoň qiyal menne bir bark göreýin diýip gahar bilen ugrapdyr. Bary beripdir. Am Hazreti Mus'ab'yň ýanyna baranna näetdirip baňyz näme urrun diýenne oturjakmy kulak asjakmy diýipdir. Halasaňa kabul et diýipdir. Halamasaň da ýokuş görýäň de ýokuş görýän ýeriň aýt, men açyklap aýdaýyn diýipdir. Nämesin ýokuş görýänsiň diýipdir. On bir ikilinci gelen ýaşulyda insafly urrun aýtdyň diýipdir. Hän näme urrun bolsa aýt göreýin diýipdir. Oham maňa da dini islamy düşündirip Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemden gurrun berip Kur'an-ı Kerim okypdyr. Fa wallahi la arafna fi wajhihi al-islam fi ishraqihi we tahallulihi qabla an yetekellem. Wallahi şoň ýüzünde musulmançylyk nuruny gördük. Min de häzir musulman bolmaka edilýän qiyanaky bir de ýüzü gözi ýalfyllap başlapdyr. Ey bir dine girjek bolsaň diýipdir, näme etmeli diýipdir bir de. Inni Medine'de habi Resulullah jan Mekke'de beýli sahabasy Musab Medine'ň adamlaryny musulman edýärdi. Hudaý Taala'nın tawfigy bilen. Bilada aýdypdyrlar, bir üstünden şu wagt guslet, egin maşyň arassala, iman kelimesini aýt, şi tüýsli iki rekat namaz okydy. Bir Medine'de olqan ýaşulylaryň biri kifuglaga silýän Hazreti Sa'd ibn Mu'az radıyallahu anh bir de iman kelimesini aýdyp iki rekat namaz okyp bir de musulman bolupdyr. Emme Sa'dyň edeni işini wezdeýindi. Bir ýaşuly öýde jowan ýöne kifuglaga silýän ýaşuly. Son ýaşulydy hökmen o 90 ýaş bolmak gerekkä de 20-30 ýaşda da bolsaň daýaw bolup halkyň alkyşyny alyp halk düşün kefini ulaga silýän bolsa maň adyna ýaşuly diýilýär. Ýöne ýaşyň ulaqan bolup duranyň oňmen ýaşullyk bolmaz. Hulasa Sa'dda musulman bolupdyr ikilenji ýaşulla. Inni Sa'd musulman bolup öz owasyna barpdyr, taýfasy üýşüp oturan. Einstein görsen aýt. Min imany giren sahabalyň mertdigini görsen aýt. Öz owasyna barp aýdypdyr biladi üýşüp oturan meşdikler. Ya bani Abdul Ashhal kayfa ta'lamuna amri fikum? Ey men taýfadaş owadaşlam diýipdir Sa'd. Siz meni nähili adam tanyýanyz diýipdir. Ola aýdypdyrlar,
sen bizim akıllymyz, sen bizim düşünlüğimiz, biz sen buyruğunda hemişe bolup bäs, indemeýlepdi biz boljak diýipdirler. Onda Hazreti Sa'd aýdypdyr. Fe inne kelame ricalikum ve nisaikum aleyye haram hatta tu'minu billahi ta'ala vahdehu ve tu'minu bi rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ey ovamın adamsı diýipdir. Yüze galyp biljek däl diýipdir. Rudar baýsym ýok diýipdir. Inni demeýlek meň menen siziň aramyz üzük kepleşmäň meň menen diýipdir. Ta inke Hudaýa we Hudaýyň peýgamberyna iman getirmeseňiz, iman kelimesini aýtmasaňyz, mümin musulman bolmasaňyz, şol Mekkedäki Muhammed peýgamberi sallallahu aleyhi we sellem hak peýgamber bilmeseňiz, aramyz üzük hoş Allah ýaryňyz diýipdir. Owasyna baryp gönje baryp şey imana çağırypdyr. Fema amsa fihim raculun wala imra'atun illa musliman ve muslima. Şoň taýfasy gün ýaşaýança hemmesi musulman bolupdyr. Şoň taýfasy gün ýaşaýança akşam bolupdyr, şu taýfasynyň hele erkek şodur şi la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip Medineň bir bölegi şodur şi imana giripdir. Asanca Rasulullah janyň bereketine Hudaý Taala'nın tawfigy bilen bir taýfaň da şodur şi musulman bolupdyr. Aham Hazreti Mus'ab o da hadirde Es'ad'ın öýünde Medineler adamları musulmana, imana ve İslam'a çağırıp duran. Be her hal din ýaýrap, musulman bol, Medine-i Münewwerede hayat ýaşaýalymyl. Her hayatda onun mäş öýü bolup, giň-giňden. Her hayatda bir hele ýa bir erkek musulman badiýada, Medineň her ýerine barsaň bir musulman tapylýar diýende. Medine-i Münewwerede bir hayat kalmandır, içinde musulman yok bolsun. Hatta lem tebqa darun illa ve fiha ricalun ve nisa'u muslimun. Her hayatta bir heleyya erkek musulman tapylypdyr. Bir azajyk Yahudilerin bir bölegi alypdyr, başgalarynyň içinde musulman kän bolupdyr. Inhe ol 6 nefer musulman bolup, soňra da 10 nefer bolup, Hazreti Mus'ab'ı da alyp Medineň köpsini musulman edip borturýardylar. Inni inşallah bir 4 tane bir olukon ders var. Her gaýsyny gysgaça edip üstünden geçerin. Son mundan soňra bir uzakrak Medineliň kän adam bolup Rasulullah janyň huzuryna geljekler. Onu inşallah kamilrak suratyny hatmatyna ýetirerçigiýe. Awwal qadiyr salmalada ey jawan dostlar, ey sawatly dostlar. Kafirliň bir gürrüňi wada bir oğlanyň bir allanmaly kefi däl ha. Oğlanna allanjak däl näme? Ay Muhammed diýerlere şu mahalla kafirliň gürrüňi şu. Muhammed diýerleri sallallahu aleyhi ve sellem ey bir adammışdyk, owasy garypmışdyk. Am şow edip, haw edip, şu peýgamber baýyjak bolup, milletiň üçürde katyny aljak bolup, bir çykan peýgamber da diýip, şu mahalla jeriden kitaplaryna baý görürüňşi. Ahammany taryhdan hiç zatdan habar ýok adam, şeýle de bolsa bolamaly diýjekde. Hani owasynyň adamsy 10 ýyl bäri Mekke'de imana çağırıpdy, 70-80 nefer musulman bolupdyr. Hem Medineň adamsy Rasulullah'ın owadaşlary mı? Görünüp duran yalan, görünüp duran bir hokda görürüňler. Azajyk taryhdan habaryň bolsa yalanlygy görünüp öti. Şizirek bir oglan görürüňleri bilen musulmanlar alajak bolup bäli. Ay diýen görürüňlerini öýden, ay Muhammed diýerler bir Arapmışdyk, başga Araplarda garypmışdyk. Owa garalar üç akana şonu peýgamber diýip baýyjak bolup eden işler de diýip. Owa garasy hiç gaýda iman ýetiren hakky. Bu owa garasyn Mekke'den kowjak bolup bälki. Nähilişke faýda malaham? Ne ýüzülen utanmanyş kefaýetmeli? Hem taryh ilmi özür biýawreçil kepkiş kefaýetmek. Be her hal habardar bolmaly, ýöne bir kefaýetlany bilen şeýle bolsa bolamal ha diýamal däl. İkinci ders almaly zadymy Hazreti Mus'ab'ın görürüňi. Ey jawan dost, ikimiziň görürüňimiz. Hazreti Mus'ab peýgamberimiz ol 10 nefer bilen Medine'ye berdi. Näçe ýaşynda? 35 ýaşynda.
Kim şu Mus'ab? Mus'ab diyen sahaba Mekke-i Mükerreme'nin en pullu adamın oğluymuştu. Kana Mus'ab en'ame ehli Mekke ve ecvedu şubbaniha hulleten ve behaen ve gadaan. En eğinmaşı qovu hoş tip, en qovu iyi biçen, en hoş geçiriyen Mekke'de evvelki harfi evvel vuruyan cavan oğlanmıştı. Mus'ab Müslüman olanda. 24-25 yaşında kalan Müslüman olupdur. Mekke-i Mükerreme'de en hoş tip, en pullu oğlanmıştı böyle. Lep ödüne yetişen, iyi biçitine yetişen oğlanmıştı. Müslüman olanların en atası horlap, ovu ilunu horlap, imeğe çörüğünü tapmanı horluk bilen Habeşak göçüp giden sahaba. Sonram yeniden Mekke'ye gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir vakt görüptür şu Mus'ab'i. Bir yırtıcık içmek bilen geyip duran, yırtıcık içmek. Peygamberimizin mübarek gözünden yaş akıp Mus'ab Mekke'nin en pullu oğlanı oham aydıptır. Ey sahabalarım deyiptir. Şu Mus'ab'ı görüyanız mı deyiptir. Mekke'nin en hoş deyip, en hoş geçiriyen oğlanı da, cavan oğlanı da deyiptir. Emma Hudayın mehabbeti, Resulullah'ın mehabbeti bilen şuun kuvuna düşüp en atasına mal mülk vermediler. Ay bolye malum mülküm bolmasın. Allah'ım arkam olsa veliye, Resulullah'ın mehabbeti olsa veliye deyip ene yırtıcık içmek bilen gezip deyiptir. Şu Mus'ab şu. On beraberine görün Resulullah can onu sefir edip Medine'yi verip Medine'nin köpsünün Müslüman olmağına sebep olupdur. Aya yok men şol haram da olsa men şu tipim qowdi. Men qow yaşayışım qow deyip dağı kafirin öyünde yaşam olsa ayaşı dereceler görürdü mü? Ayaşı izzetler görürdü mü? Hayti bir serbulendi. Hayti bir baş yukarılık. Oham ahirinde da Uhud urşununda şehit bolya Hazreti Mus'ab. Aham Peygamberimize gelip aydiyalar ya Resulallah. Ol en pullu hoş tip Mus'ab ba. Qursağının hayda deyip şehit bolupdur Uhud urşununda. Onna Peygamberimiz aydiya şoň öz parçası bilen özüne kefellağan öz evin maşı bilen. Onna ola aydypdyrlar ya Resulallah on hiç zat maly mülkü yok. Birji qysqyjyk içmejigi köýnejigi var. Onna kellesine çekemedi ayağı boş haliye. Ayağına çekemedi kellesine yetenek näme deyli dipdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydypdyr. Za'uhu mimma yali ra'sihi wej'alu ala rijlihi şey'en minel izkhir. Ona ey sahabalarım deyipdir. Peygamberimizin mübarek köýünden ýaş akyp, ah ommun ol bol nygmatda pullu oglan ahir edip şehit bolup dünýeden geçişini görüň deyipdir. On köýnejigini kellesine çekin, mübarek ayagyna bir ifilji izkhir diýen otba şol ayagyny oklakana jaýlagan deyipdir. Oham şolong başlarynyň üstlerine varıp şehitliğin üstüne varıp Peygamberimiz aýdypdyr. İnne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yeşhedü ennekum şuhedâ'u indallahi Teala yevmel kıyame. Ey şehit bolan sahabalarım deyipdir. Ey şehit bolan sahabalarım deyipdir. Şol ölüde bolsa eşdiýän bolansaň Resulullah jan şolong ýanyna barıp kıýgyryp aýdypdyr. Ey şehit bolan sahabalarım deyipdir. Resulullah kıyamet gün şayet boljakdyr. Hudaya hudawanda şala sen ýolunda janlaryny berdiler. Sen ýolunda kanlar döküldü deyip men Resulullah şayet boljakdyr inşallah deyip innekitden jaýlagan deyipdir. Şo Mus'ab şo. 40 ýaşynda şehit bolup Medine'nin köplerçe adamlarynyň kafirlikden çykaryp imana girmegine sebep bolan Mus'ab şo. Emma üçüncü ders almaly adamız din gaýgysynda bolmak. Kysgaçyk geçeýin. İki neferi öden Müslüman bolluk deyip yatmandyrlar. O 6 nefer Müslüman bolluk deyip yatmandyrlar. Din gaýgysynda bolmaly. Peygamberimiz in kän duasy nämiş? In ömrüni kän dua eden zady şu dua. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Resulullah'ın in ömrüni kän dua edenşi. Hudaya hudawanda. Bana şu dünyada qawiyini ver. Gözden. Dünyada da qawiyini dilavatiha. Hudaya bana şu dünyada da qawiyini ver, ahirette de qawiyini ver. Ine Resulullah'ın duası. Emma yeni bir duası varmıştık. Bizim gurrunumuzda gerek gurrun. O da näme?
Allahümme la tec'al musibetena fi dinina. Hudaya bizim musibetimiz dinimize düşmesin diyenmiştik. Yoksa dua diyenmiştik, Hudaya bizim dünyamıza da kavuluk ver, bizim ahiretimize de kavuluk ver diyenmiştik. Emma ay diyenmiştik, Allahümme la tec'al musibetena fi dinina. Şimdi bizim birimiz, atamız, dedemiz dünyadan geçti, o bir musibet yetişti. Oğlumuz dünyadan geçti, bir musibet yetişti. Ayal, heley, oğlan, uşak, mal, mülk, bir zat kıyınçılıkla yetişti, bana musibet diyeler. Emma Hudaya, Hudavanda, dinimize kemçilik yetişmesin. Oğlan, uşak, ilgun, enata bilara dünyadan gider, dünya bir imtihan caydır. Emma Hudaya, dinimize kemçilik yetişmesin deyip, Hudaydan dileyenmiş de. Ömrümüzde bir gedek diledik mi? Hudaya bizim musibetimiz dinimize düşmesin deyip, ömrümüzde bir gedek. Bir dua kabul olayan vakitlarda, namazlardan sonralarda, Kadir gecelerde, Ramazan ayın gecelerinde, ya bir şuullerde. Hudaya dinimize bir nuksan gelmesin, dinimize bir kıyınçılıklı gelmesin deyip, bir cegedek ömrümüzde canımız bilen başardık, ya ağlap ya ağlanışık bolup bir yalvardık mı Huday Teala'dan? Ey cavan dostlar, ey imanlı dostlar, Medine'nin köpsün Müslümanıdan 35 yaşındaki Musab, 25 yaşındaki Devravundaki Esad, 6-7 tane cavan oğlanın eden işi. Bir ne mani gözleşmedi? Dilimizi, kepleyen dilimizi Allah bize nimet etip veriptir. Şıkı sıkıcık kururun. Dilimizi kafirin dili yal edip haram kepleyenimizden bir Hudayın hakim digini, Hudayın bir hak üstümüzden gözlep duran padşahdygyny, Hudayın halıkdygyny bilip Hudaylık keplep, Müslümanın diletip keplemek lazım değil mi bize? Kulağımızı Müslümanın kulağı deylin, kavuyunu eşteylin, haram eşitmeylin. Gözümüzü Müslümanın gözü edeylin, Hudayın icade veren zadını gözleylin. Hudayın icade vermedik, kafirin gözü yalıdıp haram göz demeylin. Ağzımızı halal lokma geçer yalı deylin. Kafirin ağzı yanık haram geçen iş edemeylin. El ayağımız tamam azamız şeyle. Kafirin bedeni bilen Müslümanın bedeni fark etmelidir. Kafirin dili bilen Müslümanın dili fark etmelidir. Kafirin göz kulağı bilen Müslümanın göz kulağı fark etmelidir. Nuri iman marahim bizim içimizde. Şuna adına diyelim din kaygısı olmak. Özümüzden çürüyüm. Din kaygısına değil. Ahırkı der fikih sıkıcı bir kıdağıdaydın o ham gurrun öz içine gireyle. Ol sağd ovasına varıp nemaydı oti. Ey ovamın adamsı. Müslüman bolsanız da bolun, bolmasanız inde melek aramız üzüllü deyiptir. Müslüman bolsanız da bolun deyiptir. Bolmasanız inde melek aramız üzecek deyiptir. Näme deyip? Bir kanun keppa dinimizde. Onun mının gövünü verecek bolup, Hudayın qaharını getirmek anırda bir samsıklıktır. Onun mının gövünü vermek qavzat. Emme Hudayın qaharını getirdip ne hilli onun mının gövünü vermeni özümüze icade vermeli. Ne hilli icade vermeli özümüze? Ya bir qıydı oğlan, ya bir erk oğlan, ya oğul qıydımız, ya öz enanamız, ya öz erini güldürecek bolup, haram yollun şonu güldürecek bolmalı. Haram yolluyduğu, Hudayın qaharını getirip güldürecek bolmalı. Ondan çirim, iyi günümüzü gözleyip görün, tamam iyi günümüzün derdine ama, öyde ağlı birlik yok, öyde muhabbet yok, öyde bereket yok, öyde muhabbet bolacak mı? Öyde perişte olmayandan sonra, öyde bereket bolacak mı? Öyde perişte olmayandan sonra. Kalpte Hudayın razıyçılığı yada düşenak. Huday menden hoş bolsun men şu zindigimde ne yada düşenak. Ondan sonra öyde bereket de yok, tamam ağlalalık da. Tamam bir bereketçilik, tamam cübüyümüzde, malımızda, mülkümüzde bereket yok da. Ne deyip? Hanavada eğer hele birini güldürecek, velev inki haram yol bilen bolsa da. Ya namzede diptir, nikah da yok, birini güldürecekten. Toy olyanca, hadir nikah da yok. Hudayın icade vermedik yerinden hava hoş geçirip bolar. Ondan süreyim Huday da aralarından bereketi ayırıyor. 5 yıl, 10 yıl, 1 yıl, 2 ay
Kän wagt ya az wagt gowurşýaly. Ýene de aňyrda 1 ýyl, 1 ay oňuşmany ömrü tünçe wurşyp gidýär ya ara açylýar. Nämeden çürem? Hudaýyň hoşlugy ýok arada. Özü musulman, ýöne Hudaýyň hoşlugy ýady düşenek. Biri-birini güldürjek, Hudaý haram etsesin diýip. Oham Hudaýdan hoşluk tamamydy bolmaly. Hudaýdan bereket tamamydy bolmaly. Hudaýdan rahmat tamamydy bolmaly. Hiç boljak zat däldir. Hiç bolmayan zatdır. Hudaý Taala hükmün kesipdir. Halalymyň içinde bereket bardyr, haramyň içinde dargamak bardyr diýipdir. Şular bir akıl doğru görürün. Inne yankı sahaban, yankı Sa'd wezen owasna barwaýdypdyr. Ey owamyň adamsy, musulman bolsaňyz da men size dogan diýipdir. İmana girmeseňiz hoş diýipdir. Açık kep. Utanması yok ki Rabbim Allah diýip keplemeň hayaty yok ki haram işi diýen adam utanmany şol nahak zady, batyl zady, haram zady orta çykaryp kökedi öti. İnni Rabbim Allah diýmeň hayaty boldy mende. Ey mümin musulman dogallar, ey jawan dost. Ey imanly jawan dost, imanyňa dayan, Rabbiňe dayan. Allah'a dayan. Maňa dayanma, zerer çekersin. Maňa meňdiş insana dayanma, zerer çekersin. Hit bolup dünýeden geçersin. Nämesine dayanmaly bir ejil insanyň? Onu muny güldürjek bolsa, Hudaýyň nahoş ýerinden. Hudaýyň nahoş ýerinden onu muny güldürjek bolsak, hit bolup dünýeden geçip gidersin. Emma Hudaýy hoş edeýin, Hudaýy hoş edeýin diýip geçsek, serbulent bolup dünýeden geçer. Tamam bereketiň içinde, tamam rahmatyň içinde Resulullah janyň hak ýyzyny girip birin ummaty bolup geçer. Geleýin indi Peygamberimizin ýene mübarek ýaşaýyşynyň gurrungyna. 15 dagyga gaýgysyz wagtymyz bar häzir. Medine-i Munawwarada köpsü musulman boldy. Köpsü diýenim her hayatda bir musulman tapylypdy. 2 ýyl bolupdyr. Peygamberimizin ýaşy 53-nji ýaş. Häzir de Mekke'de ha. Peygamberimizin mübarek ýaşy 53-nji ýaş, häzir de Mekke'de. Medine-i Munawwaradan 500 nefer dagy haja gaýdypdyr. Olar kafirlaryň da hajysy bar da, içinde 70 nefer musulman. Yolla gurrun edipdirli bir 70 nefer kafirlerden oğruyunça. Gurrun edilen zadi öğrenini. Hatta meta netruk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yutratu fi cibali Mekke'til mukarreme ve yukhaf. Ey musulmanlar deyipdirli. Hadir Resulullah'ın öğren aklaha. Biz Hasan'a çeli Resulullah'ın Mekke'de dağlan arasında koyuyla, kafirlan arasında alqaydayliğin Medine'ye deyipdirli. Dağlan arasında korkudulup gidip be Resulullah'ını näme dip biz beýdeýliň? Daýa bolayliň, alqaydayliň dipdir. 70 nefer ýollaşyny görüň etipdirler. Gelip Mekke'ye mukarremege yetipdirler. 10 kişi odal Resulullah bilen beýet eden, inni 73 erki adam, 2 däne de zenana. Hazreti Nesibe, Hazreti Esma 2 zenana da varmışdyk içinde. Hazreti Nesibe ve Hazreti Esma. 2 zenana 73 erki adam. Bula oğrunçadan Resulullah habari bertdi, heýwer oğrunçağı ýymylamaly. Qurbanlygyň ahyrky günlerinde giýjäň ýaryna daş atylýan ýerde wädeleşipdirler. Ola da barmaly, Peygamberimiz de barmaly. Göreýliň şu 70 neferiň içindäki adamyň özü bir aýdan gurrungy bar, şondan men aýtyp bereýin. Ka'b ibn Malik şu 70 neferiň biri aýdýa, haja çykdyk, daş atylýan ýerde Qurbanlygyň ahyrky günlerinde daş atylýan ýerde Peygamberimize oğrunça wädeleşdik. Giýjäň 3den biri geçenni hemme kişi ýatyqa şotak barmaly boldyk diýe. Aham bir yeke 3 nefer, yeke 3 nefer oğrunça hiç kime belletmäni şol daş atylýan ýerdir oýun içine bardyk. Hatta ijtama'na fi'ş-şa'b ve nahnu 73 rajulan ve imra'atan fajtama'na fi'ş-şa'b nantazir Rasulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. 70 nefer olup durduk. Gözleşip tut Resulullah Hasan geler diýip. Bir imana girip beýat etjek diýip, hemmemiz bir kol berjek diýip gözleşip tutup diýipdir.
Hatta ja'ana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'ahu al-Abbas. Oham gijan yar birime gözleşimizden sonra Peygamberimiz yalfırlap aňyrdan geldi, ýanyna da Abbas wady diye. Oham gelip köp gurulluk etdik, ýaxşy jaýlaşdyk. Bizde 73 nefer daha var. 2 tane de denana Peygamberimiz de gelip oturdu. Inni deslap kim keplemeli? Resulullah'ın ağası Abbas kepläpdir. Ya maşaral Hazraç, ey Medine'den gelen tayfa dipdir. Bilýäňiz mi dipdir şu Muhammed biziň garnaşymyz dipdir. Gawgulagasyň sallallahu aleyhi ve sellem. Şunu da biz ovamızın kafirlerinden öldürmesille, degmesille dip başardığımızdan saklap bäsipdir. Öldürdüğümüz akdem, degdiremiz akdem başardığımızdan nipdir. Onna da şu Muhammed sizi heves ediye, sizi qawwariye, Medine'ye gitmeni heves ediye dipdir. Yani inni bir kömekçi tafıllı dip şijirekrak bolywati. Oham aýdypdyr. Fe in kuntum tarawna annakum wafuna lahu. Ey Medine'den gelelle dipdir. Eger şu mahal wa'deleşipde bir Muhammed'i alkytjak bolsaňyz sallallahu aleyhi ve sellem. Wa'daňyzda da gaýym durup biljek bolsaňyz. Gow saklar diýseňiz, gaýym durur diýseňiz da gowdan. Emma ve in kuntum tarawna annakum musallimuh ve khadiluhu ba'da al-khuruj famin al-an. Emma size barandan sonra aýyoman bir saklap biljekkä diýip äpber goýjak bolsaňyz, şu mahallan äkitmäň diýipdir. Onda şu mahallan diýipdir, pikiriňiz çekiňa diýipdir. Siz alem jahanyň Muhammed peýgamber alkytjak bolýaňy diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Awwalky keplen Abbas bolup şey gurrunlar aýtypdyr. Hesabyňyz çekiň diýipdir, pikiriňiz ediň diýipdir. Soňram beýlek ay ýoga biz başarmadyk diýip äpber goýjak bolsaňyz, onu şu mahallan goýuň diýipdir. Oham olar aýdypdyrlar, sen gurrun eşitdik, tekellem ya Rasulallah, sen keplesene diýdik diýipdir. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kelamından Kur'an-ı Kerim okuyupdur. İslam dininden Allah'ın buyruğundan düşündürüpdir. Oham aýdypdyr, sahabalar yankı 70 nefer. فَخُذْ لِنَفْسِكَ وَلِرَبِّكَ مَا أَحْبَبَتَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ Ey barakallah. Ol 70 nefer aýdypdyr, ey Resulullah, näme bize yüklejek bolsaň, Hudaýyň hoşlugy üçin, öz hoşlugyňdan çyryp, näme yüklejek bolsaň yükläbi baş üstüne biz dus mert bolup diýipdirler. Medine'den gelen 70 nefer, owaň adamsy kowlapdy, owaň adamsy kowjak bolupdy. Ya Resulallah, näme buyrugyň bolsa okla üstüme bir gaýym dus diýipdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 5 zady boynuňyza oklaýan diýipdir. Alas-sam'i wat-ta'ah, fin-nashati wal-kasal, fin-nashati wal-kasal, fin-nashati wal-kasal. Islap qysy. Hudaýyň diýenine dikkezmeli, hem daýaw wagtyňyzda we hem ýalta wagtyňyzda. Ay bu mahal hawam ýok, hawsalam ýok diýip oturmaly däl hiç wagtda diýipdir. Tä janyňyzy waçely. Fin-nashati wal-kasal. Ay bu mahal kan hawsalam ýok men bizatlary diýip ömrüňizi bir gelek işliş etmeliler diýipdir. Baş üstüne ya Resulallah diýipdirler. Ýaltanyp bir hawsala wagtymyz görmersiň diýipdirler. Janu dil bilen arkaňdyr diýipdirler. 1. İkincisi, alan nafaqati fil usri wal yusr. Bir wagt mal harç etmeli bolsa dinden çüreyim. Hala puluňyz bar bolsun, hala ýok bolsun. Hala gaýyp wagtyňyz, hala pully wagtyňyz. Her ýagdaýda bolsa dine gerek wagtynda janyňyz, malyňyz ortaga oklamaly diýipdirler. Näçe malyňyzda bolsa, baş üstüne ya Resulallah diýipdirler. Öýümizde bir zatdagy bar bolsa, senden we dinden derigatmer saklamars diýipdirler. 2 boldy. Üçüncüsi, gowluk bilen büýürüp haramdan biri-birimizi gaýtaryp gezmeli, emr ma'ruf nehy münker etmeli. Baş üstüne ya Resulallah diýipdirler. 4-nji, ala an taqumu fillah la ta'khudhukum fillahi lawmata la'im. Diniň üstüne, aýak üstüne gaýym duraňyzdan soňra, ay gellejem bey diýdi maňa, ay daýdan bey diýdi, ay ejeken bey diýe, ay aýallygynyň bey diýe, ay agam bey diýe, ay daýym men masharet diýe, ay palany maňa bey diýe, meni utanýan diýipde özüňiz kenara çekmeli soňram diýipdir.
Yüze galypdy. Maňa bir zat beýdiýe diýip Hudaýyň dininden kenara sagylmaly lälipdir. Baş üstüne ya Resulallah, onuň manyň kefi diýip dagy dininden gaýry durmaz diýipdirler. Ahyrkysy ala an tansuruni qulagasyn bäşlenjini. Men baramyzdan soňra maňa kömekçi bolmaly Medine baramdan soňra. Wa tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'akum wa lakumul jannah. Bäşlenjisi. Men Medine baramdan soňra ogul gyýdyňyzy, zenanalaňyzy, nähilli saklaýaňyz bir düşmanyň baraberine şonuň ýaly meni saklarsyňyzmy diýipdirler. Saklar baş üstüne ya Resulallah. Peygamberimiz aýtdyr. Şoňa gaýym dursaňyz men ramyn Hudaý size cenneti berjek diýipdir. Oham içinde Bura diýen sahaba kepläpdir 70 neferin biri. فأخذ البراء بيد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وقال والذي بعث بالحق نبيا لنمنعن مما نمنع أذرنا فبايعنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hazreti Bura Rasulullah canın elinden tutupdur. Ya Resulallah, namusymyz saklaýyşymyz ýaly seni saklar diýipdir. Mimmen nemna'u bihi uzurana. Namusymyz saklaýan ýerimizi seni saklar diýipdir. Sen kafira täbil bermez diýipdir. Hudaýyň düşmanyna täbil bermez diýipdirler. Şüzri gurrun edipdi o qala Medineli bir sahaba musulmanlaryň biri gurrun kesakany bir kef aýdypdyr. Ow gulagasyn. Fa'tarada Ebul Haytham 70'in biri gurrun kesakany bir kef aýdypdyr. Ya Resulallah, inne beynana ve beyner rijali hibalan ve inna qati'uha fahal asayta in nahnu fa'alna zalik thumma azharaka Allahu Ta'ala an tarji'a ila qawmik ve tad'una. Ya Resulallah, mından Medine'ye barsaň, bizim aramızda bolsaň, dinni aziz bolsa, dinni üstün bolsa, tamam kafirlerde basılsa, Medine'den bizi ep berip de ovam diýip de Mekke'ye gaýtjakmy ýa bizim ýanymyzda da bolarsyňmy şo taýda soňram da diýipdirler. Bilen gaýratlaryny, bilen mertliğini, bilen pikir edip duran himmetini görsene ey can dostlar. Ya Resulallah, seni ekdersem, saklarsam, ýöne din aziz bolandan soňra inni hoş men owama var ýani bize berip Mekke'ye gaýtjakmy ýa şo taýda bolarsyňmy bizim ýanymyzda diýipdir. Rasulullah janyň mübarek makbarasy ýerde şu baham Medine-i Munawwarada. Ýoksa dünýä gelen ýeri Mekke'ym. Gör Peygamberimiz näme jogap berýär. Ola aýtdy gaýdarsyňmy dinden soňra. Peygamberimiz fetebesseme Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz gül küstütüp keyif edip yüzü açılıp gülüpdir. Mılgıyıptır. Oham aydıptır. Beliddem eddem vel hedem el hedem. Entum minni ve ene minkum. Uharibu men harabtum. Usalimu men salamtum. Ey Medine'deki Müslüman sahabalarım deyipdir. Sizin kanınız menin kanım. Menin kanım sizin kanınız. Sizin namusyňyz men namusym, men namusym sizin namusyňyz. Siz kim menen oňuşsaňyz meni oňuşaryn. Siz kim menen jeňiňiz bolsa meni orta çykyp jeň ederin şo tarap bilen diýipdir. İkimiz bir diýipdir. Men jaýlanjak ýerimde sizin dadyňyz. Men ganymda sizinki, emma siz menki. Biz hemmemiz bir bollygyny diýipdir. Men soňra Mekke'ye gaýtmaryn diýipdir. Men hemişelik Medine'ye giderin diýipdir. Öyle yüze galmany, mert bolup soňra kuwrunlaryny wezde, gönenelleri wezde. Aham yine de beyat etmeli olup 70 nefer hey gurrun bolýa häzir ol 5 zady peýgamberiň boýlaryna takdy. Ýeki diýip ewesişip häzir el beren akla. Şeýtdir tu qala 2 nefer ýene turupdyr. Haýsy 2 nefer? Ol qadim 2 ýyl mundan ozal 6 nefer musulman bolmadymy? Şolaň içinden ýene 2 turupdyr. Berekallah. Yaxşı şol 70 neferin boyununa daqjak bolup bir kepläpdir. Ey Medineliler diýipdir. Hal tadruna ala ma tubayi'una hada ar-rajul? Şol adama näme diýip beýat etjek bolýaňyz bilýäňizmi diýipdir. Hey ora gow kef aýdypdyr gulagasyn. Bilýäsipdirler 70 nefer. Onu da ol 70 neferin biri qadim 6 neferin biridi ol aýdypdyr. Tubayi'unahu ala harbil ahmari wal aswad. Bilýäňizmi diýipdir, şu Rasulullah'ny owaňyza akideňizden soňra ýeriň ýüzünde tamam
Kızıl renkli, qara renkli, yerin yüzündeki adamlı hemmeti bilen ölüşecek hadiptir. Tamam insanlar bana düşman olacak hadiptir. Yadınızda varmış zat diptir. Onu da bilyas diptirler. Ey Medineli diptir, öde Medineli haşa keplaptir on. Ay bizim yaşullamız öllü, bizim malımız kemelli deyip, ol deslapqa Abbas'ın kefine mengde şamınkı. Bizim malımız kemelli, ay yaşullamız da kemelişti. Yoga bize gerek zat demiş. Sonram ep berjek bolsak şu mahallan çıkayın kenara diptir. Emme şu mahal çıksak dünyamızda da hor bolar, ahiretimizde de hor bolar diptir. Emme mert bolup da dursak, ay malın da bir zady bolar. Oğlun şoň da bir zady bolar dipdi. Mert bolsak dünya ahiretimizde gönünür dip yankı olan aydıptır. Oham manna aydıptırlar, kavm aydıptır. Yaşullumuz hop şehit bolar diptir. Malımız gitse gitsin. Ya Resulullah gitti de bir de ne emma diptir. Siz qaim dursanız önkü adam cennet basdı diptir. Ol geçen hefte bir tofar tayfala dünyamızda peydası var mı deyip kafir olup geçtiler. Kafir olup geçtiler. Bala näme? Cennet bolsa waliya diýdiler. Hudaýyň rahmaty düşen ýeri. Bilýäli da bir dünýede wefa ýokdugyny. Ya Resulullah biz amada diýipdirler. Inni ýene beýat etjek bolanlaryny 70 neferin içinde iň ýaşy kiçiti jawan joglan kepläpdir. Maňaýdan kefini öldü. Barakana Resulullah janyň elinden tutupdyr jawan joglan. Ey kavmim diýipdir. Ey Medine'den gelelle diýipdir. İnna lem nadrib ileyhi akbadal ibil illa ve nahnu na'lam innehu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biz barp 400 kilometre yerden gelmedik mi? Geldik fakat şu hak Resulluğuna imanımız bolup geldik diýipdir. Gelin beýat edeýin, kol bereýin diýipdirler. Oham ola aýdypdyrlar. Bol basmrak elinden tut. Näme Resulullah boyuna dakjak bolsaň dak biz de gelip iki kollaşyp biz de beýat etjek, kollaşjak sen menen diýipdirler. Aham evvelkisi 70 neferin içinde iň ýaş kiçisi, iň jawany, iň ýaş kiçisi Resulullah janyň ewünde oturup, dil mübarek elin birinin eline geçirip, ayt ya Resulullah baş üstüne diýipdir. Peygamberimiz de yankı 5 zady boynuna takıpdyr. Boynallym diýipdir. Resulullah da sana cennet diýipdir. Turupdyr. Ýygyny olatyn, gysgajak bir kuşdaga da tamam bolýar. Faqumna ileyhi rajulan فأخذ علينا البيعة يعطينا بذلك الجنة رواه الإمام أحمد. 73 nefer iki Resulullah'ın evine oturup diz oturup şodatlar boynallık Resulullah da sana cennet oturdu. O da geldi 5 saat boynallık sana cennet oturdu. Sana cennet oturdu. 73'imiz de Resulullah canı yadaman yaltanman iki boylarına takıp turupdurlar. İnne ahir iki dene ana galıptır. فَكَانَتْ بَيْعَتُهُمَا قَوْلِيًّا ما صافح رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة أجنبية قط. حديث صحيح رواه الإمام مسلم. آخر ikiden ana galypdyr. Ola bilen golaşmalyny. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz qyýdlaryndan başga, zenanalaryndan başga hiç ajnebi hileye el uzatmandyr. Şotada oturuverin, men aýtýan kepleme aýdagaň diýip boýlaryny takypdyr. Yo men ýüregim pek, bir de musulmanlar da, falanlar da diýip, menne bir peygamber diýip, onu da elini uzatmandyr da. Özüňiz dersiňiz alagaň näme almaly bolsa. Onu da elini uzatmandyr. Şotada oturan ýeriňden men aýtýan ýerim aýdagaň diýip. Ol ikisi imana girip 73 nefer iki dedenana Medinelilerden musulman bolupdyrlar. İnşallah qalan ýyky urunlaryny pek Allah kokladygynyň inni kefte hyzmatyňyza ýetirerdi inşallah. Hudaý Taala ýurdumuzy parahat etsin, watanymyzy emniyet etsin, agdy birlik iman awryda saklasyn.